Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýa wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmaîn. Muhterem musulman doganlarym, Muharrem aýyň içine gelip ýetdik, ällekem 9-na 10-na gelip ýetdik. Jawan musulman doganlarym menden islediler ki, şu Muharrem aýyň hakynda biraz gürrüň berseň. Näme fazylat bar şunda? Näme sogap bar? Näme etmeli, näme etmeli däl? Edilýän işleň haýsy bir ähli sünnete görä, Haýsy bir ählisine görä dä musulman doganlarym. Dykgat ediň. Musulman doganlarym bazylar fikr etýärler, keşi, mäherrem diýýärleri, aşura diýýärleri, tasua diýýärleri, Hezreti Hoseýn razyýallahu anhunyň Kerbelada şehit bolanlygy derekli şondan bäri başlanmyka diýýärler. Näme bilen başlanmyka diýýärler? Çünki Hezreti Huseýn razyýallahu anhu Kerbelada şehit bolupdyr, şondan bärik mäherrem başlanmyka diýýärler. Aşura, Tasua şondan bäri başlanmyka diýýärler. Tasua diýip, ýaňky Mährem aýyň dokuzynda diýilýär. Aşura diýip, Mährem aýyň onunda diýilýär. Mährem diýenlerde Allah teberek we taala ol asman ýeri ýaradanda şonda ýyly on iki aý edip goýupdyr we şo on iki aýdanda dört aýda haram edip goýupdyr, hormatly edip goýupdyr diýýär musulman dogan. Sure-i Tobede bir syrahaten gelýär. Inne iddeteş-şuhuri indallahi isna aşara şehra. Ýewme halakas-semawati wal-ard minha erbeatun hurum. Näme diýip aýtdygy? Inne iddeteş-şuhuri indallah bişek aýlaryň sany, bir ýylyň aýlarynyň sany Allah Tagalanyň ýanynda nagadar? Isne aşara şehra, on iki aý diýipdir Hudaý Tagala. Bir ýyl Allah Tagalanyň ýanynda on iki aý diýýär. Otam minha erbeatun hurum. Şondan diýýär dört aý diýýär Hudaý Tagala haram diýipdir. Ýewme halakas semawati wal ard, asman ýeri ýaradanda Allah teberek we taala ýyly on iki aý edip goýupdyr, şondan-da dördüsini haram edip goýupdyr. Muharrem aýy-da şoň biri musulman dogan. Dört aý haram aý, şol aýyň biri näme? Üçüsi yzy-yzyna gelýär. Zil-Ka'da bar, Zil-Hajja bar, Muharrem bar. Şular yzy-yzyna gelýär, o tarapdan Erejep aýy bar, yzynda näme Şäban aýy bar, oň yzynda näme Ramazan aýy bar. Şu dört aýa haram aý diýerler. Şu dört aý Hudaý Tagalaň ýanynda Allah Tagala şoňa has bir erziş goýupdyr, gyýmat goýupdyr musulman doganlarym. Näme aý boldy? Zilkada, Zilhajja, ondan soňra Muharrem boldy. Ondan soňra näme bar? Erejep aýy ki Şaban aýy öňçä gelýär. Arabi suratynda türk, olar türkmen türkmen aýy diýýär daňa. Haliki aňyrsy şol yslamdan bize gelip ýeten aýlar bar-da şeýle dälmi? Şol aýda näçe? On iki aý şo. Şoň başy näme bilen başlaýar? Muharrem bilen başlaýar. Eý şu wagt baş Şemside Ferwerdin bilen başlaýar dämi ýazyň güni? Ferwerdin Ordibehişt falan diýip gaýtýarsyň dämi? Yslamy taýdan-da bir ýylyň başy näme bilen başlaýar? Muharrem bilen başlaýar. Awwaly Muharrem, ikilenjiden Safar, üçlenjiden Rabiul Awwal, ondan soňra dördünji Rabiul Sani, bäşlenjiden Jumadiül Awwal, altynjysy näme? Jumadiül Sani, ýedilenjisi Rejep, Ondan soňra sekilenjisi Şaban, dokulanjysy Ramazan, onunjysy Şewwal, on birinjisi Zilkada, on ikinjisi näme? Zilhajja. Bir ýyl boldy, on iki aý, onam ýamaşadan başlama bolsa näme bolmaly bolýar? Muharrem ýylyň başy bolýar musulman dogan. Biz onda owaldan bilmeli zadymyz şi, Muharrem diýen gürrüňleri Hezreti Huseýn razyýallahu anh şehit bolmaklyk musulman dogan Başlan zady dä, belki Rabbym Allah teberek we teala asman ýeri ýaradanda ýyly on iki aý edip goýupdyr, şondan-da dört aý haram, biri haýsy aý boldy? Muharrem aýy boldy musulman dogan. Onam şu suratynda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem wagty ki Medinä gelipdir. Medinä gelende görse ýehudiler şol Aşura güni, Muharremiň aýyň 10 güni araza tutýarlar diýýär. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem munyňyz näme diýipdir? Onda Hazreti Musa Aleýhissalamyň Ferowna ýaňky gark bolýar ahim. We Musa aleyhissalam gowmy nejat tapýar. Şol gün Musa aleyhissalam gowmy nejat tapan güni, Ferowna piruz bolan güni, şol günüň hoşlugyna biz arada tutýar diýdi. Pygamber Hudaýam diýdi, biz size gerek gaza, ýani biz ummaty Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem laýygrak Musanyň yzyna düşmeklige diýdi. Otan şodan Pygamber Hudaýam dessur beripdir. Näme Ki, ýa dokuz bilen on tutuň, ýa on bilen on bir gün manahym, arada tutmaklyga barahym Pygamber Mustap turatynda dessur beripdir musulman dogan. Mustap diýenler näme? Tutsaň sogap ýani. Hem sözün şo taýdan haýsy bir musulman dokuz bilen ony arada tutsa, ýa on bilen on birini arada tutsa näme? Şunda Allah tebarek we taala has bir fazylet goýupdyr musulman doganlarym. Ýeke bir gün tutmaly däden. Näme diýip? Çünki ýehudilere meňzeş bolýar. Çünki şolar meňzeş bolanlygy derekli Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şony näme etdir? 9 bilen 10 etdir ýa 10 bilen 11 etdir musulman dogan. Ondan şu taýda başardygymyzdan şu iki güni arada tutmaklykda bir has bir musulman doganlam fazylet bar, fazyletler bar. Keffara boljak günahany sagyralamyza. Sagyra günälerimize keffara boljak. Kebire günälerki beter sany kän mütäessifana gynansakda olardan toba etmeklik gerek, hakgonnasdan toba etmeklik gerek, haram iýmeden, haram içmeden toba etmeklik gerek, haram eşitmeden toba etmeklik gerek. Toba etmeli zatlardan toba etmeli musulman dogan. O zatlar bir Rejep aýyň arazasynyň sogaby bilen, Mäherrem aýyň aragyň sogaby bilen bu zatlar musulman dogan ol bagyşlanmaýar ýani. Şu bir gürrüň. Ondan soňram şi Mäherrem aýyň malahym içinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem arada kän tutarmyşdyk diýe. Bu da bir mustahap. Haýsy bir adam her bir mudar ki başarýan bolsa, Mäherrem aýda başaryny arada tutsun. Onda da bir kän sogap bar. Elbetde wajyp da, ýa farz da, ýa sünnet-i muakkede de. Mustahap bir adam tutsa musulman dogan, şunda bar sogap bar. Ýene bir fazylat, bir hulasa Ähli sünnet boýunça Allama Leknewi rahmetullahi aleý ýaňky Mejmuatur Risalyň bäşinji jildinde hulasa şu bir sabyt kep diýip şony hulasa öňe süren kebiniň biri näme? Haýsy bir adam Aşura güni, Mäherrem aýyň ony güni, ýagny mana oglan guşagyna şo gün kädäk iýdirse, kädäk içdirse, Bir ýyl şoň günoňşugyna giňişlik berjek diýen bir gürrüň bar diýýär. Resulullah sallallahu aleýhi we sellemden bir hulasa bir muhtelif suratlarynda rowaýatlar gelipdir. Şuny red edip boljakýa diýipdir-de. Şuny kabul etseň boljak diýen gürrüň ki her bir adamyňky Aşura güni, Mäherrem aýyň ony güni oglanşyny iýdirse, içdirse, Allah teberek we taala şoň bir ýylyna näme boljak? Ýagny giňişlik berjek diýipdir. Oňa şo taýdan haýsy bir adam Ýagny haryt etjek bolsa öýüne aňrylar aljak bolsa nagadar gowy ki şu günler näme etsin şony şeýle bir barakyň güne goýupdy Alla tebarek we taalaň şeýle bir fazylatydy inşallah taala biziň ýaşaýşymyza şamyl bolmaklygy. Onsoň şu taýda şu taýda musulman doganlarym şuň hakynda şu zatlary gözüňiziň astyna almaklygymyz gerek.